Geçen ýylyň sentýabrynda ýollaryň bölekleýine açylmagynyň ýanyndan bäri Türkiýadaky gaçak galan Türkmenistanyň ýurtdaşlary köçelerden ýygyn alyp, deport etmek maksatly döredilen yzyna uğratma merkezlerinde üýşürilip başlanyldy. Gynansak da Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň ýolçulugy yzyna uğratma merkezlerinde utorýar. Şol sebäpli köp sanda türkmen 6-7 aýdan bäri gawagda saklanylyp gelinýär. Munyň sebäbi bolsa Türkmenistan deportly halky ýurduň içine almakdan ýüze wurýanlygy bolup durýar diýip içeride bolup gelenler habar berýär. Emma Ankara'daki ilçihananyň resmi bolmayan talip işgäri Miral Yaraşow bu zatlaryň tersini öňe sürýär we özüni deportly türkmenlerden jogapkar hökmünde tanadýar. Yaraşowyň aýtmagyna görä, deport ediljekler bilen ýakyndan gyzyklanylyp, olaryň resmi näme işleri hem berzaý edilýär. Ankara ilçihanada durgan. Bu hadäzir şolaryň nirde näsil ýagdaýy boýunça men jogapkar şaýdar. Edara hökümine Türkmenistan döwlet hökümine olaryň gitmegine dokumentasiýasyna elimizden gelen kömek edip otuyoruz, üstüne işler otuyoruz. Türkiye katı neme tarafta şu var, hem uğratmaktan otuyorlar. Emma Yaraşow munça yalanlaryň arasında bir sany halktan gizlenilýän dogry zady dilinden sypdyrdy. Yaraşowyň sözlerinden belli bolýaly, Türkiýe türkmenleri deport etmekde dogry kararly, emma Türkmenistan tarapy deport meseleden gaça durýar. Türkmenistanyň bu meseleden gaça durýandygyny 2 aý 5 gün gawagda galan ildeşimiz Paragat Muradow öz sözleri bilen bize beren interwýusynda tasdikleýär. Muradowyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň ilçihanasy adamlardan hiç ýyly habar almaýar. Hatda Muradowyň aýtmagy boýunça ilçihana adamlaryň deport edilmegini islenok we öz mümkinçilikleri bilen bilet satyn alyp gitmekçi bolýanlara da bilet satanok. İlçihanada hiç yok. Ýekje konsulun işgari hiç ýagmylanyk. Geri gönderim merkezde şonun zaňy diýerler, zaňy alanok diýerler. Bizim konumuz zaň alanok. Müdür de maýda solun olum sizin konumuz zaň alanok diýer. Onun içine gurulma Türkmenleri deport etmek diýipdir diýer. Konsul bilet verenok diýer. Hamylaty bilet veren deport etmek diýýärmiň Türkmenistan konsul. Muradow gawagdaky türkmenleriň ýagdaýyny dol düşündirmek üçin beýleki ýurtlaryň ilçihanalary bilen Türkmenistanyňkyny deňeşdirdi. İldeşimiz Paragat Muradow yzyna uğratma merkezlerinde bolup geçýän ýene bir gorkunç sadyň üstüne açdy. Görülip otursa gawagdaky türkmenleriň statusy gaçyok göçmen diýilip ýadga alınýar ekeni. Ýani türkmenler hem beýleki käbir milletler ýaly gizlin ýollar bilen serkedi bozup Türkiýe çäklerine giren hasap edilýän ekeni. Uganistan, Pakistan gelýär. Her aýda 2 gerek, 3 gerek, 4 gerek. Benim barynma Uganistan'a 4 gerek gitdi. Pakistan'a 4 gerek şumary. Her gerek 200 adam, 150 adam akdylar. Deport edildi. Biz bir kağıdı gol çektirdiler. Çekmeyecek golü hem çekip durda. Benim bar çekmeyecek golü advokat kelimeden gol çekecekler. Yedim golün sonra sizin çekme dediler. Adam üstün kızardı, dızap, üstün hayvat atıp, 3 pulu da yıkıcıdan çekecekler, diyeceğim buna nokta. Demek ki çekip durga. Kendini aşkı, o sağdım kalmış, son. Sonra ben imza attım ama, gol çektim. Şu gol çeken kağıdımızda, o kalk verecek, düşünecek diye de. Onu meden o, düşündüren o. Gol çeken mülketiyen. Yani o düşündüren o, ne olacak yani. Düşündüren son dedi, toru yapsa. Ona da becandan uğrun elli. Son aydıptırlar. Senin şunu gol çekme, senin tapacı uyumu gol çekti deyiptirler. O zaman ne yalanıyor diye o kaptırın. Sirhet pozuk geliptir. Sirhetten pozuk geliptirdi. Yürek geçiptir yani. Sirhet pozam. Bir Uğan'dan Pakistan'dan gelişali Türkmen'in Azerbaycan'ın bilmediğim şey gelýän eken. Roma'da kaçak koçak kelimde o çok bilemedik kimliğimi o yerde aldık. Biz sürede ötdi, orama hayat bilen. Muradow gurrungynyň dowamyny hökmany deport bolmak isleýänler ýörüýte arda ýazyp gol çekýän diklerini aýdyp geçdi. Munça zada garamazdan soňky günlerde gawagly tutulýanlary egerde gol çekmedik bolsa olary yzyna boşatyp başlapdyrlar. Soňky 2 hepdeniň içinde diňeje bir noktadan 80 töwerek türkmeniň yzyna boşadylandygyny Muradow bize habar berýär. Munyň sebäbi bolsa Türkmenistanyň entegem deportly halkyny kabul etmekden ýüze wurýanlygy bolup durýar. Bu ýene deport etdi
çağırıyor aşağı benim dilekçe doldur diye. Kağıt doldur diye. Formu. Son dolduruyorum oğlum. Seni o zaman deport Türkmenistan deport edeceğim. Alıp kalıyorlar. Nerede birincimizde 3-4 adam alıp kaldı da. Sonra alçıda oldu. Deport edin okur, benim buyurun okur. Benim aydamda 20 tane kokat. 20 tane Türkmen okaysın. Bir aydamda. Bir aydamda. Bir günde. Men ne zaman var? İstanbul 50. Dünyasını dilekçe dolduranları buyurun okur.